Ineleken bu gezek näme geldi? iPhone 16 çykdy şu täze. Şumka. Göreýin. Näme ugradypdyr? Amazon. Näme ugratdyn diýsene. Ineleken. Şu kitabyň men köp kitabyň aslynda men türk dilindäkini okapdym. Ýöne şu kitaby men okamantdym. Şonuň üçin e, geçende öýde gürrüň boldy. Şonda ýadyma düşdi. Ine zakaz etdik. Ine şu kitap. O kitap diýip bilýän. Ine bilen Ismailiňki. Ine. Üniversitet gazanjak bolsaň, Ismail oglum, bizem şeýdip şu ýollary geçdik. O wagtlary. Şulary okamaly. Näçe wagt okamaly? 2 aýda okamaly. Inşallah. Näbi, näme esas zat? Biziň ýolumyz bilim bilen geçýän ýol. Nesip etsin.